Hormatly vatandaşlar, Ezi Türkmenim. Bu näme? Oylanın. Bu yurttaşında işläp ýören islendik insan oğlunun üstünden gülmek äskermezlikdir. Bir tarapda klown, bir tarapda ezilen halk. Sizin adam hukuklaryňyzyň depelenmegidir. Bu döwlet adam üçin däldi. Adam döwletiň kulu diýmekdir. Sizin bilen isledigimi ederin, hiç saat edip bilmersiňiz diýip hökümete kulluk edýän namassız köpekleriň oýunlary bu. Soňky döwür ady belli edaralar gynansak da halkyň ağzyny ağlartmak üçin herekete geçdi. Bular wagtyň ýakynlaşdygyny bilseler de, soňky deminde halkyň arasyna ağzalalyk tohumyny sepip durlar. Yerli yerden aktivistler garalamağa başladılar. Olaryň tarapyny tutup, "Boldaýanlar, size haypym gelýär. Ýatdan çykarmaň. Ýalňyşmadyk adam ýokdur bu dünýede. Sizin haýsyňyz watan üçin, milletiň ýagty ertir üçin iş etdiňiz. Siz nadanlara kim ruhsat berdi ol insan olgyzlar hakynda beýle gürlemäge? Utanaňyz ýokmy? Sizin ýaly mallar şol Niyazowyň aýdan goýun sürüsünden bolmaly. Siz hem gürledip otyrlar, onuň bilýäs. Emma bu derece bolmaň. Çünki ol adamlar halkyň gahrymany, täze Türkmen döwletiniň göreşçileri bolup, belent başyny göterip ata watana baranda sizin başyňyz egler. Egmeň başyňyz egilmeň. Haşana çelli beýdip ýaşajaksınız. Bu gürrüňler Türkmenistan watanım, Türkmenistan ses YouTube kanalları, nadanlar size değişli. Siz kimsiniz? Kimin arkasından halk bilen beýle gürleşýäňiz? Elbette kimin kimligini, nämäň nämedigini wagt görkezer. Emma ýurdun içindäki halkyň şu elhenç gününde ona kömek etjek bolup baş götüren mert merdana türkmenlere karşı eden hereketiňiz üçin jogap berersiňiz, unutmaň. Siz bu hereketiňiz bilen halka edilýän zuluma şäriklik edip otyrsyňyz. Bular watan dönükleri bolýan bolsa, men sizi halkyň düşmanlar diýip ulan edýärim. Söveş başlasın. Salam, goýmaýa delýäňiz. Hani görün. Nädýäňiz o watan dönükleri? Hemme kime değişdiler, öwelleri belýär, kime değişdiler. Hiçme diýen ýere. Ultima düşýär gerek. Ölüm de olmaz kayınlar. İki sana koyup biliyordum diyen de görün çort oldu.